20 ýaşly Güljemal'yň gümürtük ölümi we onuň ejesiniň bu işi derňemek barada diýen tutanýerli talaby halk içinde barhaken pikir alışma sebäp bolup jemgyýetçiligiň belli bir derejede janlanmagyna, özara ýagdaýda pikirini aýtmagyna sebäp bolýar diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Türkmenistanyny mundan üstü açylmadykça bastır ýüzsür edilen ölüm hadisalary bilen bagly işler köplenç bilinmän ýa bilinip esasan ejir çekeniň meselesi bolup galan bolsa, inni adamlar bu ýagdaýa öz meseleleri hökmünde garap başladylar diýip ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Güljemal'yň Türkiýede ýaşaýan we işleýän ejesi Gülälek gyzynyň ölüminiň açyk we adalatly derňelmegini talap edip ilki bilen sosial mediada, soňra Azatlygyň efirine çykyş etdi. Bu adamlaryň öz howsarlarynyň öňündäki gyrajdan borçlaryny ýerine ýetirmäge, şonuň bilen bir wagtda adalatyň tarapyny durmaga çalışýanlygyny işaret edýär. Ol ýa-da beýleki meselede şol sanyny ölüm bilen bagly işleriň derňelişini duş gelýän adalatsızlyklar bilen alalaşmasalarda Türkmenistanlylar adatça öz kanuny derňew talaplaryny güýçlendirmekden, häkimiýetleriň gaharyny getirmekden çekinýärler. Emma gümürtük ýagdaýda ýogalan gyzyň ejesiniň edýän talaby Aşgabatda diňe bir adaty raýatlaryň arasynda däl, eýsem ýokary hukuk jaýlarynyň binalaryna, döwlet we büdjet edaralaryna işleýän aýal gyzlaryň arasynda hem kän pikir alışma sebäp boldy. Geçen ýyl şu günler fakultetimizde esasan marşirowkalar, lewatlar hem çäreler üçin ýygnalýan pul hakyna gurrun eden bolsalar, bu ýyl adamlar olimpiýskada ýogalan gyzyň ejesiniň adalet talaby barada gurrun edýärler. Olaryň içinde Gülälek ejeniň hereketlerini goldaýan köp perzendini ýitiren enäniň adalet talaby onlar çyýlap basylan halk sesiniň sem bolmajakdygyny görkezdi. Diýip Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň bir fakultetiniň muallimi aýtdy. Onuň sözlerine görä, talipler özara söhbetdeşliklerde enäniň edýän talabyny gollap, öz enatalarynyň hem Gülälek ejeýaly bolmagyny isleýänliklerini aýdýarlar. Gülälek gelnejeýaly açyçan pikirini aýdyp, internetde çykyş edýän enata köp bolan bolsa, bize gul we mut marşirowka çäreçi hökmünde däldi, adam ýaly serederdiler. Diýip TDK-nyň ýokary kurs studenti aýtdy. Onuň pikirçe bu durmuş bir ýerde durmaýar we adamlar ahyry öz pikirlerini aýdyp başlar. Studentlerimiz hem muallimlerimiz hem durmuşyň bir gezek berilýändigini we bu durmuşda adam ýaly ýaşamalydygyny dile getirip başladylar. Konserwatoriýanyň ýolbaşçylary bu hile syýasy pikir alışmalary näçe ýok etmek isleseler-de hakykatda olaryň gerimi diňe giňeýär. Diýip Maýa Kuliýewa adyndaky konserwatoriýanyň muallimasy hem adamlaryň öňküleri ýaly ýaşamak islemeýänliklerini tasdik etdi. Lewaply we marly habarçylarymyz hem ilat arasynda öz hak hukugyny talap etmekde dymmadlyk barada pikir alışmalaryň köpelendigini aýtdylar. Gülälek eje perdendi üçin adalaty talap edip iş ýüzünde siýasata goşuldy. Sebäbi türkmen häkimetleri üçin islendik meselesiniň çözüldüğünü talap etmek siýasat. Marly ýaşaýjylaryň köpüsi Gülälekň talabyny goldaýar. Halkyň sesiniň prezidente ýetirilmegini goldaýar. Diýip Mary mekdepleriniň biriniň tarih we jemgyýeti öwrenş muallimi aýtdy. Sosial torlardaky türkmen ulanjylarynyň işçiligini synlayan paýtagtly synçynyň pikirçe Güljemal'yň ölümi we onuň ejesiniň adalatly talaby internet ulanjylaryň adalat, hak hukuk, erkinlik we söz azatlygy hakyna barhaken pikir edýänligini ýüze çykardy. Aslynda ol internet ulanjylaryň arasyndaky pikir işçileşmesiniň ýyl başyndan bäri dowam edýänligini, ýöne awgust aýyna has güýçlenenligini öňe sürdi. Üzülmeýän çäklendirmeleriň, sem etmeleriň üzüňlügiň fonuny enäniň adalet talaby halk üçin belli bir derejede hasap nokady boldy. Repressiýadan ýadawlyk we adalaty teşnelik gorkudan üstün çykýar. Adamlar öz raýdaşlygynyň sesini eşidip başlaýar. Diýip anonimlik şertinde gurlaşan synçy aýtdy. Onuň pikirçe bu reaksiýa häkimiýetler üçin möhüm jaň bolup durýar. Sesi eşidilmeýän ýa inkar edilýän jemgyýet lal bolmaýar.
ol ýyry öz sesini eşitdirmek isleýär. Ol sesi öz wagtynda eşitmezlik hiç wagt häkimetleriň peýdasyna därlip azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan syn saýtdy.